Salam mehran vatandaşlar, sagurgun oturanmysyňyz, biz sizin her biriňizde dünýädäki gowy zatlar arzu edýäs. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işler mundan weýle murowaj alsyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mehmançylykda atly gepleşigimiziň täze sanyny seretmäge çagyrýas. Edil vatandaşlar, adamyň şahsiýet bolup kemale gelmek üçin köp zatlar gerek. Enatasından öwrenýän käbir gylyk häsiýetleri, enatalaryndan öwrenýän käbir zatlaryndan daşgary çağı mektepde muallimlerinden köp zatlar öwrenýär. Ondan soňra durmuş ýoluny gadam basýar. Adamy, ýagny şahsiýet bolup kemale gelýän adamy ilmler dünýäsi giňden garşylaýar, gapylaryny giňden açýar, muň üçin ýokary okuw jaýlary, ýa bolmasa ondan ýokarda bir näçe binalar, ilmi merkezler hereket edýär. Ana olar şu adamyň bir has paýhasly kemale gelmek üçin öz ýardamyny ýetirýär. Mehran prezidentimiziň tagallasy bilen biziň ýurdumyzda ilme, bilime köp üns berilýär. Döwlet siýasatynyň aýrylmaz bölegi bolýan ilim bilim siýasaty edidar kadamyzyň saýasyny Türkmenistan ýurdumyzda gülläp ösýär. Öz ykballaryny, ömürlerini ilme başlan adamlaryň biziň ýurdumyzda kän, olar ýokary okuw jaýlarda, ilmi merkezlerde işleýärler, zähmet çekýärler, öz zähmetlerini gaýgyran oklar aty watanymyzyň ösüşine münasip goşunt goşýarlar. Mehran watandaşlar, anha men aýratyn bu ýsanç bilen belläsim gelýär. Biziň öz bilim alan ojagymyz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny bir näçe halipa mugallimler zähmet çekýärler. Şollar sany şolaryň içinde ilim bilen meşgullanýan adamlar bar. Olaryň esaslarynyň bir hökmüne biz size tanış etmekçi filosofiya ilimläriniň doktory, professor Gully Babaýewich Akynýazow. Anha biz döredijlik toparmaz bilen halipa mugallimimiziň döwletli maşgalasyny agdy bir ojagyny saçanyň başynda bizim mehmançylykda filosofiya ilimläriniň doktory, professor Gully Akynýazow uly mertebe eýe bolan halipalaryň biri. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň binýadyna halipa mugallimyň ihlasy, durmuşa bolan çäksiz söýgüsi bar. Her bir halkyň ýüzi şol halkyň dünya medeniyetini, dünya sivilizasiyalarına nämeleri berenligi hem de dünya medeniyetinden, dünya sivilizasiyalarının nämeleri alanına bilen kepetlenýär. Gully mugallim ilki bilen tanışlykdan başlaýalyň. Mümkin bolsa tanış etseňiz maşgala agdalaryňyzy. Men maşgala agdan barda aýtsam, bir oglum bar, bir gyzym bar. Oglum sport jurnalyny işleýär, ady Serdar. Fabilat Akynýazow kolleç. Gyzym ejes, gyzym işleýär Energetika ministrliginde. Indi oglumyň gelini we bossan ol arhivde işleýär. Agtymma Serdaryň ogly ady Bayram. On gelini nädik. Olam kitaphanada işleýär. Agtym bagty ýokary bilmeýärm, kotaryp geldi. Belarusiýada. Bagtyň töwrüň näkem çağalary ýani. Çoğluňyz bolýardy. Kerim, alam ve kompüterden bölümde oturdu. Siz nirede ösüp kemale geldiňiz? Çağalyňyzyň geçen ýerleri barada aýtsaňyz. Men ýanky çağalymyň geçen ýeri Bayramaly hem de Türkmenala hem de Talxatanaga diýişdi. Şotaýda ýanky ulallymam, okudymam. Gully Baba ogly Akynýazow 1930-njy ýylyň 12-nji awgustyny Mary welaýatynyň Türkmengaly aýtrawynyň Rahat owasynyň medeniýet geňeşliginde dogulýar. 6 ýaşyny ejesinden jyda düşýär. Kakasy Aşgabatda, häzirki Sankt-Peterburgda hünär taýýarlygy okuwyny tamamlap, etrapda dürli wezipelerde işlän, döwrüniň sowatly adamsy hökmüne tanalan. Maşgalada 6 oglan 4 gyz, 10 dogonyň 10-sy hem ýokary bilimli. Olaryň Lukman, inženýer, muallim, ykdysadçy bolmagyny agalary Gully mugallimyň uly hyzmatlary bolupdyr. Başynda biz bilen bilelikde söhbetleşige goşulyp otyrlar. Ferdar ağa özünden soraýalymy? Soraýyn. Ferdar ağa, tuweleme siz kakyňyzyň ugrunu taýlapsyňyz. Sebebi kakyňyzyň tarih ugrundan bir näçe kitaplarym ýazdy. Öňkü döwürde, häzirki döwürde medeniýet döwründen köp ilim esasyna işler alyp baryp
şolurdan kitaplar ýazýanym bolsa, taryhdan köp bilýänim. Sizem taryh saýlapsyňyz. Bu siziň öz isleňizmi ýa bir kakyňyzyň talaby şolugur boldymy? Men şonu kakama seyredip, şol tarih hüneri ekledim. Ondan soň Türkmenistanyň Döwlet Üniversitesini tamamlap, ondan soň aspirantura girdim. Soň aspiranturadan soň bir näçe ýyl Türkmenistanyň tarih medeniyetini işledim. Soň Türkmenistan Medeniyet Ministrliğini işledim. Ondan soň Türkmenistanyň Seýahatçylyk we Sport Park Döwlet Komitetini işledim. Şimdi soňky 2 ýylda men Türkmenistan Sport halkara jurnalyna bölüm müdiri bolup işleýän. Gazetlere makalalar ýazýan. Esasym şol tarih boýunça, medeniyet boýunça, sport boýunça käbir zatlaryň bir kakymyan barýan, soraýan, söhbet edýän oň bilen maslahatlar berýär. Şu çağlykdan hemişe kakymyan diýdi. Gazet okumaly, jurnal okumaly, kitap okumaly. Şu hemmeti meniň şu durmuş ýolumda uly kömek etdi. Meni şu kakymdan şu atyp nushalyp, şu zatlar öz çağımyza şol ýetirjek bolýan. Olarda aýdýan bilmeli, okumaly, köp okasaň gözetimiň giňe, gözetim giňese sen öz ýurduňa, öz döwletiňe peýda getirirsin gelecekde. Şoň üçin şu kakym esasy şol nushamyz, şu nushany meni şu siňdirjek bilen öz çağlymy hem aktyklama. Kakyňyz ýa bir näçe kitaplaryň awtory boldy. Siz kitap ýazasyňyz gelýärmi? Men kitap men bir sany bir powestlim bar. O da şol radioda çykdy. Öňe oňa da bir wagt gerek. Arzu bolsa ondan şu keläňe bir gowy pikirler gelýär. Gowy pikirler gelse ondan şu bir has bir eliň galamyň çeper bolýar. Ona şu an siz arzu edemok diýjek bolýaňyz. Ýok, şu adam arzu var, ben arzu kellemde. O entek bir edmen. Ondurmuşa geçirmek gerek. Onam netip bolsa şu bir başlan biz hemmemiz bilýät, hemmemiz şaýat. Nähili Türkmenistanyň hormatly prezidenti uly ünüt berýär. Bilime, medeniyete, sporda. Şoň üçin biz hemmemiz hormatly prezidentimize çuň ýürekden tawassut edýär. Milli liderimiziň jany sag bolsun. Hemişe biz hormatly prezidentimiň alyp barýan işini gollar hem de ýardym ederiz. Aýdanyňyz bolsun. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň aksakaly, uly kiçiginiň hormat sylagyna münasip bolan Halipaň ýokary medeniýetliligi, pesaýdan sada, emma ören manaly, baý mazmunly sözleş okuýby, pikirleriniň aýdynlygy, delilleriniň anyklygy taliplerini entegem hayran edýär. Şu ýerde onuň eginleşleri we şägirtleriniň gurrunlaryny size ýetirmekçi. Bir institut owat Sonunda institutda 45 yıl bundan ol şu institutda işe başlayan. Ol özünün 90 yaşına qaramazdan şoň lift diýen zadyny bilenak, liftde garaşyp duranlar. Ullaga häzir sen ýaryna barjak diýsek. Siz gelip oturmaň öýdüm barýan. Ene ullaga şoňa bir adam. Ullaga bizim ullokan masaga çyman. Aljak bolan kino olanma şenni şoň nähilligini gurrun berip man gullaga diýilýän adam ol bizim institutumyzyň beýik muallimlerinden biri. Türkmenne berekella diýip bir söz bar. Diňe şu berekella aýdatyň gelýär. Şoň 8 tany aspiranty bar. Hormatly prezidentimiziň aýdýan sözi bar. O da şu gullaga ýalaky ýaşullanmada, şuňa alaky ýollaşlanmada bir ullokan hormat goýun diýär. Hormatly prezidentimiziň ýaşy uzak bolsun. Uzak ýaşadyn bilem, oňa geserler öğretmeň arzugyna. Gulluba Baýs Akynýazow biz okan döwrümizde filosofiýadan bize de alym berdi, bilim berdi. Ondan soňra biziň çağalanmada bilim berdi, alymletdi. Sözü Türkmen medeniýetine şeýle baý adamda Türkmen mirasyny şeýle gaty gowulýan adam. Ähli alymlar bilen diňe bir filosofiýa däl ýa taryh däl, edebiýat däl iş salyşyp ber. Özüm piyesalarım ýazýar, alymy eserlerim ýazýar.
şu bir radyat lazım gelýär. 1981-nji ýylda birinji syna tapşyrdym. Şonu Gullu Babaýç bizden syna galdy da. Şonu iki sorag vardı. Bir soraga gow jogap berdim, ikinjine bir hil gowşagrak jogap berdim mene. Onun sen neydi? Maktumullan goşgy bilýärmi diýdim ha. Benim bilýän oğlum diýdim. Han aýdyp ber diýdi. Onun bir goşgy aýdyp berdim, bolan tuweleme diýdi. Han ýene bir goşgy aýdyp ber diýdi. Maktumullan ýene bir gepin keltes 4 goşgyda aýtdym. Onun sen Maktumullan näçe goşgy bilýän diýdi. Menem edil doğru plan sadi bilecek gal ýöne 40 ýyl goşga bilýän edim. Biz şu ýerde molsak siz ýal talipleri ýetişdirersem, ösdürersem geljekde biziň ýylymyz dowam etmeli, halipalar bolsaňyz diýip. Gullu Babaýç bizi şeý diýip ruhlandyrýar da, onuň bize mene şu döwürde inni özümizem institutda mollum bolup ýörüs. Gullu Babaýç şal halipalardan öwrünen rahatlanmady, şu öz taliplerini geçirip şu Türkmen ruhunu, milli ruhunu terbiýelemäge çalışýarsa, hormatly prezidentimiz Türkmen medeniýetine, sungatyna goşan adamlara gowunmaga haklydyr diýip belläýär. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il bähwitli, ýurt bähwitli alyp barýan işlerini elmi dama rawaj alsyn. Profesor Gullu Akynýazow bilen Aýratynna ýokary okuw mekdepleri üçin medeniýeti öwreniş okuw kitabyny taýýarlamyzda ýygjam işleşmek niýetler etdi. Halipa mugallymyzyň huşgärligi, ýatkeşligi şunu hemmeleri tätin galdyrdy. Haçanna biziň taýýarlayan okuw kitabymyz boýunça ýörüte bölümler hakynda, onda berilen wakalar, maglumatlar, adalgalar hakynda sowal ýüze çykanna, haýsy maglumatyň haýsy edebiýat çeşmesine degişlidigi ýa-da haýsy adalganyň nämäni aňlatýanlygyny halipamyzyň sahypalary bilen, anyk seneleri bilen, wakalary bilen, näme üçinligi bilen aýdyň düşünürşi bizi ýaşlary şeýlede okuw kitabyna fin berýän alymlary ören hayran gallardy. Medeniýete, sunnata, türkmen ilmina, Aýratynna medeniýeti we sunnaty öwreniş ilmina uly ünsüň berilýän döwrüne biziň halipamyzyň işleri hem önjeyli. Muny adam Gahrman arkadagymyzyň milli medeniýetimize berýän ägirt uly ünsünden gelip çykýar diýip hataplaýar. Halipa alymlamyda goýýan beýik sarpat üçin Mehriban arkadagymyza tüýsüregimizden tag bolsunymy aýdýar. Filosofiya ilimlerinin doktoru Gullu Babaýç Akynýazow ir wagtdan beri ödünü medeniyet namı diyen alıma bağış edip gelýär. Gullu Babaýçyň ödünü bağış edip gelýän şu neçenni hüneri bir hili giňelýär, göwremi giňelýän ýaly baýlaşýan ýaly hemde şahirana bir hili eşdilýär. Sebäbi hormatly prezidentimiz medeniýeti öwrenişi, medeniýet kökü ol lokan üniversiteye hemde soň ören wajypdygyny millet üçin, alym üçin tekrarlap gelýär. Gullu Babaýçyň adam käsigi hakynda. Şu 7 ýaşdan bilemok 100 ýaşa çenli istenlik adam bilen söhbetdeş bolanyny yaş tapawdyny bildirmez ýaly ödün şu psikologik ödü duýman ýaly şoňa düdü bilýär, şoperde düdü bilýär. Hormatly prezidentimiň hemme ýazýan dana kitaplaryny hükmany ýagdaýda şu milletiň, halkyň medeniýetine, medeni köküne, medeniýet namatyna uly söýgü bilen, uly hormat bilen, uly aşyk bilen ýatlaýar we köp akıllı zatları tekrarlayan. Şoň üçin hem şu hormatly prezidentimiň medeniýete tunuwata bolan hormaty, syýylygy we oň döredýän akıl almadyr. Altın şertler üçin hormatly prezidentimiň hemişe jany sag bolsun, başı dik bolsun, ululuk içeri hemme tutumlarım gittikçe rewaj alsın, äleme ýanglansyn. Medeniýet ojagyny Gullu Mugallymyň talipleri, talipleriniň talipleri, olaryň hem talipleri bilen 4 nesli terbiýelep, zähmet çekip ýören Mugallymyň entek-entekler ilm dünýäsinde ertirki güne umyt şuglasyny çaýýan belent maksatlary bar. Çünki insanyň maksatlarynyň benyady puğtu, anam bilen ahlasy hak bolanlygyna oňa ýyllar asla täsirini ýetirmeýär. Gullu Babaýew Akynýazow ilme bolan ihlasyndan anamly
aqwalyny guran beýik mugallimdir. Qaqaňyň şeýle uzak ýaşamagynyň syry näme diýip düşünýäňiz Serdar ağa? Ecem mady. O pahir boldy bundan bir 2 ýyl. Şol esasy qaqama şol serederdi, köpeňe derdi. Hemme şertleri dörederdi. Hemişe değişýär. Puşt oynamagyň gowurýa, puşt şaşka. Esatam şo sportum gowurýa. Futbolda serede, şol oýun bolsa, hokkey bolsa serede. Qaqam öýde bir ýa-ni bir ýumşak adam. Gullum mugallim öz deňduşlary bir özüniň değişme şorta sözleri bilen hem käme hallar ýatlaýarlar. O şorta sözlerken duwatarymken qaqamyň. Bir wagtda diňe bir almy barda işte meşgul bolan arasynda denzem almaly. Şonda käwet aýdymjy gaýdaýmam bar. Nähil aýdymlar gowurýan? Aýdymlarda telewizionda aýdymny gowurýan, ýagşynma ýagýarsyn gowurýan. Üç gözlip aydın we onu gowurýan. Başga gowurýan aýdymdan bar, aýdysýan soňlunyň arasynda oturamda da aýdym. Garadany halk aýdymlary. Halka etatan halk aýdymlary, şonu gowurýan. Ol siziň ýaşyňyza gawat gelýär diýip şol aýdymlar gowurýaňyzmy ýa ol? Yok, ýaşlykdan näme ýanky şol ilk plastinka bardy. Ya da kart diýerler ona da. Ondan paçowyny aýtdyrýarlar, şo gizip 37-nji, 38-nji, 9-8 ýaşynda kam şol öwrenýärdim şolary. Ondan aýdyp da edip bererdim de. Şolar hemme dememde galypdyr, kellemde galypdyr. Şoň üçin Türkmen halk aýdymlaryny gowurýan. Etatanym men şol aýdymlary ýanky radioda dinleýänne, miras eýliminde. Gowurýarlar da şo köni başlarylatlary. Mugallim, men bilýän siziň hatta radio üçin ýadan radio oýunlaryňyzdan bar. Andalipdir bir radio oýun bar. Şol häzirçe gidýärde. Adamlar. Inni bir ratkardy. Şey zikirlen şanny birze namazy gaýyrmak gerek. Ay görýän bolup kefege men melde materýal. Ay zikir namazyga däli bütün bir destany münasip baýlykda. Ananna men bir pikirlerin birden goşaýmak bolanokmuny? Muny üçin joşun gerek. Onu biradarlar eşidin. Her seherler nale eýlep, kıçgurur şeýda bolup, aýlanur yüz nagma birlen bilbili göýä bolup. Türkmen halkynyň beýik şahyrlarynyň akyllarynyň birim Andalip da. Hawa. Gullum mugallim ýa-ni özüňiz diýdiňiz, diňe bir ilim bilen, bilim bilen meşgullanmaly, arasynda diňjam almalydyňyz da medeniýetli diňje almak üçin, medeniýetli diňje öpçün etmek üçin köp zatlar bar, köp şertler hem döredilýär biziň ýurdumyzda. Diňjaşyňyz nähil geçirmek halaýaňyz? Diňje köplen ýanky institutun topar tutup bayramalar diýär, arsmany diýär. Şifahanalary diýär. Bu da diňjal gelýär. Onuň otada da bir topar gören zatlamada kinoçlar kino ýanky piýesalaryny ýazmagy bolanýarlar. Men ýanky leksiýalarymda da diýän. O mugallim siziň leksiýalaryňyzda hemişe biz sizi dik durup alyp barýan adam hökümüne tanaýasa, siz ýadaňyz umman köplen düşündürmüşde de köp ýörýäňiz. 6 saat okudyan oturamam vermem. Ondan ýanky awtobusyň duragulary bar. Şonda da 1 saatym oturmak dik durun. Öňümden bir adam gidip barýan şonu ozjak bolýan. Onu sport bilen meşgullanýaňyzmy ýa-ni siziň ogluňyz aýtdy? Günne bir 2 kilometre ýakyn ýol ýörýän. Gara şonça kilometr ýöremek siz özüňizi her gün maksat edinýäňizmi? O her maksat ýoly öwrentirmem özüm. Eýem ol enni gowurupdyr. Enni kol kalktyrda. Şonu etmeden bir adam galan ýaly bolupdyr da. Şoň üçin hormatly prezidentim şu sport meselesine şu katollokan ünferýärdi. Adamyň ýanky sağlygyny saklamak üçin, ondan ýanky sportumy gyzyklanmasam, da dogrudan meňe ogulmaýyp geçdi. Men futbolu, basketbolu gaty gowurýan. Esasen voleybol gowurýan. Medeniýet şäherçemde sport meydançasy bar, hoşallyk gaýdat oýunlar datdyr görüp. Olam ýanky özüň bir ruhuň zatyn galmagyny peýdasy bar da, hormatly prezident tagy oturun şoň üçin. Sporta gaty ünferýänlik üçin, adamlaryň jan tagyryny ünferýän üçin, sport esasen adamlaryň jan tagyry üçin gerek zatlanmady.
Biz üçin gyzykly siziň hem maksadyňyzy öwrenmek, arzuwlaryňyzy eşitmek. Men arzuwum etasan birinjidine sağlyk bersin. 90 ýaşapdyryn. Şu çağırlanmaň, atyjyklamadan, ogullanmadan, gıýlanmadan, gelinlemeden şatlykly ýaşamagyny isleýän. Olaryň özüň däli beýle adamlara kömek bermeklerini isleýän. Antanperwer adam bolmaktary, watançy adam bolmaklaryny isleýän. Köprek okumaklaryny bilmeklerini zady. Etasanam öz käriň bilmeli. Öz käriň bilseň, sen onuň beýliklerini öwredip bilýäň-de. Siziň esasy maksadyňyz näme? Esasy maksadym men durmuşda öwretmek, ötürmek esasanam ýaşlary. Var öz bilýän zatlarym şolary bermeklik, şolary öwretmek. Mugallymyň durmuş şygary okumak we okumuşlyk düşünjelerine bağlanyp, onuň bütün ömrüniň dowamyna ýoluna ýollaş bolupdyr. Belki uzak ýollara saparyna şol anam Aşgabatda 1948-iň ýer titremesine entek yetilmeli menziller hakyna arzuwlar ýaşamak, öwrenmek höwesi onu bu hadisalardan aman alyp çykanlar. Her bir ýagdaýa, pursata ilmiň gözi bilen baha berýän professor Gully Babaýewich Akynýazow durmuşyň şowly bolmagyna, akwalyň çuwmegine, öz äheňine, filosofik nukdaý nazardan baha berýär. Ömrüniň hemdemi körpe gelinejemiziň gollawy, 3den 2 bolup galan bir ogly, bir gyzy halipanyň gorşowyny mehir bilen doldurdy. Şonuň üçin Gully mugallymyň akwaly gülýäli. Akwaly mugallymçylyk ýaly asylly, awraýly käri bilen nusgalyk bolan hormatly mugallym köpleriň halipasy. Professor Gully Babaýewich Akynýazowyň entek baş saglygyny awraýly, sagdyn ruhu bilen durmuşy bilen nesillere terbiýe bolup ýaşamagyny arzu edýäris. Esasy men gaty hormatly prezidentimiziň medeniýet baradaky taglimatyny, siýasatyny dama gollap ýörüm. Şolam talepleri öwredýän hormatly prezidentimiz biziň tutmady men häzir aýtdym, ýa-ni medeniýeti öwreniş bölümleri. Hormatly prezidentimiz bize medeniýet boýunça oku kitaplarını, oku gollanmalarını, oku maksatnamalaryny ýazmagy tapşyrdy. Şoň üçin hormatly prezidentimiz medeniýetiň nazariýeti hakyna, medeniýetiň taryhy hakyna esasanam garrysy Türkmenistana täze dören medeniýet hem-de şol medeniýetiň beýleki medeniýetlerden näme öz bolşy tabagynyň zadyny barada düşünmek, esasan medeniýetiň ösmegini milli medeniýet bilen umumy adamzat medeniýetiň gutgoşlukly ösmekligi barda aýdan zatlar üçin gaty lokan soň sagolsyna aýdýan. Medeni miras diýenler 3 saatyn köpürsi däbi. Eň uzak biziň ata-babalarymyz goýup giden zatlary, olar biziň häzirki zamanyň adamlaryny kabul etmegi, bizim indiki zamana goýup gitmeli. Ine şoň hemmetiň netijesinde halkyň, milletiň medeniýeti dörýär, ötýär, özgörýär. Geljek medeniýetimizi siz onu diýmek gowy gözüne getirýäňiz. Gowy gözüne getirýän, täp gözüne getirmelem. Hormatly prezidentimiz öz işlerini, nakıllary, atalar sözlerini getirmek atı goýurýar. Şolaryň içinde men goýurýanym mada, meselem özüň süýtülgün dostun gaýmak diýär. Buğday nanyň bolmasa buğday sözüň ýokmudy diýär. Şu adamlar terörleriň görnüşlerini birde. Şoň üçin men öz leksiýamda zatynda da aýdýanna, ýa-ni bizim hormatly prezidentimiz özüni süýtaýyp halkyny gaýmak hasaplaýar. Madama Türkmenistany buğdaýnany bolar, buğday sözüm bolar diýenler. Nesip bolsa, aýdanyňyz bolsa, nesip bolsa şeýle bolar. Sebäbi halkymyz ul umyt bilen, isleg arzu bilen geljege sary, sebäbi öz zähmet çekýän ýerlerini gahryman arkadamyzyň dörýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, bagtyýar, joşgunly ýagdaýda zähmet çekýärler. Bu joşguny, bu bagtyýarlygy biz sizde de görýäs. Ona näme bir şeýle agdaber ojoňyzyň maşgala agdalarynyň arasynda saçak başyna besedilen şeýle ýakymly söhbet etdik. Beren gyzykly görüňleriňiz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sizem gelende sag bolun, hormatly prezidentimiz medeniýet barada şuňan edýän aladalar üçin. Onga tolokan sag bolsun aýdýas, janyň sag bolmagyny uzak ýaşyny dilýär. Arzuwlaryňyz hasıl bolsun, Gully mugallim, siziň hem ýaşyňyz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Hemişe ýaşlaryň arasynda mektep hem mezhep bolup gelin. Döwletiňiz artsyn. Toý diýip geleliň hemişe gapyňyz.
Anha ezizileşler gepleşigimiziň şu gedekki sananyna filosofiya ilmläriniň doktory, professor Gully Babaýewich Akynýazowyň alyp barýan ilmi işleri barada gepleşik taýýarladyk. Gepleşigimiziň dowamyna biz Halipa Mugallimyň döwletli ojagyna mehmançylykda bolduk. Şonuň bilen gepleşigimizi geçirip gotarýas. Biz size ýene bir ýola gepleşigimiziň ahyryna iň gowy zatlar arzu edýäs. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler mundan näýle wajarsyn. Arzularymyz hiç wagt ýola adaşmasyn mehman eýleşler. Goýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany ýetilmeli mendiline baryp ýetsin. Hoş sag bolun, eziz eýleşler.